Mehriban adamlar. Biz şu günkü gepleşigimizde Türkmenistanyň sonugutda at gadynan işgäri, televizor Seyit Muhammed Hariýewiň döredüjiligini başlaýar. Hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen ýurdumyzda medeniýeti, sunugaty, edebiýaty dünýä ýaýmakda uly işler amala aşyrylýar. Telewideniýe bu türkmen durmuşynyň, watanymyzyň aýnasy diýsek ýalňyşmasak gerek. Şeýlede ýurdumyzyň ähli ugurlaryny halkymyza ýetirmekde özüniň ajaýyp ornuny eýleýär. Taýarlanýan gepleşikleriň esasyny şol rejissor diýär. Ýöne telewideniýede gitjek gepleşikleriň beýleki ugurly görünüşleriň esasyny gepleşigi gurnoýjy we taýarlaýjy esaslanýar. Şol esasyň netijesinde de rejissor özüniň şol taýarlan gepleşikleri gurnoýjy we taýarlaýjynyň matlabyna görä özüçe gepleşigi bedeýär. Sebäbi rejissor telewideniýe diýenini uly tütünleriň biri bolup durýar. Sebäbi telewideniýede gepleşikleriň gidýän fursatlary onuň şu halkymyza hödürlenýän görnüşleriniň hemmeti rejissora bagly bolup durýar. Saz bilenem bir halkymyza ýetirmekde rejissor esasy orna eýe bolýar. Türkmen telewideniýasyna gidýän gepleşikleriň many mazmunyna görä rejissor özüniň defini, dörejiligini siňdirip halkymyza ýetirýär. Gepleşik ýaýlyma berileni onuň sözü, sözlemleri, hatda bogunlarym yerli ýerinde bolup, şol gepleşigiň esasyny düzýän adamynyň ýazgysy boýunça ýaýlyma berilmeli bolýar. Ine şol saatlaşyk rejissoryň hem gepleşigi ýüzüni şol aýdylýan gürrüňlere görä bedemegi gepleşigiň halkyň söýgüsine münasip bolmagyna getirýär. Şu edarada 50 ýyl golay işlep gelýän Maksumulat Türkmen Döwlet Uniwersitetini tamamlap işe gelen günlerimden başlap telewideniýede gidýän gepleşikleri ilki bilen ser salyp öwrenip rejissorlaryň ýanyna bolup şeýlede özümizden uly halifalaryň bir gepleşikleri ýazyşyny ser salyp onu okap, tanyşyp, gadet, jurnallar bilen tanyşyp, radio dinläp gidýän gepleşikleri seredip, şolardan ülgü alıp, onun gepleşikleri taýarlamaga başladyk. Men türkmen gelin gyzlaryna niýetlenen aýny telejurnalyny taýarlap başladym. Ýyllaryň geçmegi bilenem şol gepleşik halkyň söýgüsine münasip boldy. Ine şu ýerde diňe bir meniň rahmetimden şol gepleşikleriň ýyle ýakymly bolmagyny da rejissoryň, rejissoryň beýleki şol gepleşikleri gatnaşan adamlaryň ornunyň barlygyny bellese gowy diýär. Ne şu geçen ýyllaryň dowamyny rejissorlaryň uly bir tapgyry şu telewideniýanyň gepleşikleriniň halka yaramly bolmak üçin özleriniň goşandyny goşdy. Olaryň arasynda Seyit Tarif, Hommat Kakajanow, Alty Garaýew, Juma Ýazmyradow, Gurbanazar Atakgaýew, Ýabygelli Gurbangelliýew şeýle rejissorlar bizim gepleşiklerimizde ýygyderli özleriniň bir goşantylaryny goşup gepleşigiň bir ýyle ýakymly bolmak üçin öz täsirlerini ýetirdiler. Telewizor Seyit Muhammed Hariýew 1939-njy ýylyň 11-nji dekabryna Aşgabat şäherinde dogulýar. Onuň atasy meşhur sadanna Sary Bagşy. Kakatı bolsa belli gyjakçy Türkmenistanyň at gadynan artisti Oraz Hariýew.
Yaşaجyk Seyit ir döwürden kakasynyň çalýan saatlaryny imrenip dinler eken. Şol saatlary öwrenjek bolar eken. 1948-nji ýyllaky ýer titremesinden soň ol Bamy owasyna dogan garnaşlarynyňkyda ýaşap, orta mektepde okuwyny dowam edýär. Şonu ol owa ýaşullarynyň atasy Sary Bagşynyň Rus saat medeniýetiniň wekili Uspenski bilen duşugy barada gurrunlary kän dinläpdir. Bu maglumatlar onun ýaşaجyk aňyna, kalbyna müdümlik ilham çeşmesi bolup, milli tunguty bolan çäksiz söýgüniň dörümegine getirýär. Ol 1956-njy ýylda Aşgabatdaky 29-njy orta mektebi tamamlap, öz ykbalyny teatr sunguty bilen baglamagy maksat edinýär. Şu maksat bilen ilki Türkmen Döwlet Filharmoniýasyna höwesçiň artist bolup işe girýär. Soňra bilimini artdyrmak maksady bilen 1958-nji, 1961-nji ýyllar aralygynda şol wagtky Molla Nipes adynaky drama teatrnyň ýanynaky studiýada bilim alýar. Ol studiýany üstünlükli tamamlap şol teatrda işe başlaýar. Şonu ol sahnada keşpleri döretmekde öz ukybyny görkezýär. Şol döwürler Seyit Muhammedi çeli oýunlara çagyryp başlaýarlar. Şonu ol ilkinji gedek çagylar üçin niýetlenen Horozyň ýelejegi oýunyna Nemes serkerdetiniň keşfine çykyş edýär. Soňra ýartyglyk çeli jurnalyna da çykyş edip başlaýar. Ol şonu telewiziýede işlemegi ýüregine döwýär. Men işe gelen döwrümde Seyit Sarif telewiziýanyň baş rejissori wezipesini ýerine ýetirýärdi. Şu rejissorlary ýolbaşçylyk edýän baş rejissor hemme gepleşikleriň täsirli bolmagy üçin, onuň bir halka yaramly bolmagy üçin alady edýärdi. Onuň hem şol gepleşigi gurnoýjy we taýýarlaýjy bilen bilelikde işläp ýakymly gepleşigi taýýarlar diýip bir belleyen adamların biridir. Şu işe geleninde bir kaya näme gepleşikler bilen tanışýan, taýýarlanyşy bilen gyzyklanýar, rejissor näme işler ýerine ýetirýär, rejissor näme işler ýerine ýetirýär, tele operator näme hilli işleri ýerine ýetirýär, şu datlary öwrenip şu işe başladym. Şu ilkinji gelemde ine telewiziýanyň baş rejissor diýip tanıştyrylanyny Seyit Sarif'in bir mehirli, bir iş başarjan adamlygy, senin bir başlan işin oňuny boljaklygyny bir şaýatlyk edýär diýsen ýalňyşmasak gerek. Ol malaýym sözler bilen, bir işi ugrukdurjylygy bilen özüniň bir rejissor hökümini bir zehiniň barlygyny suwut edýän ýaşullarymyň biri diýsek ýalňyşmasak gerek. 1962-nji ýylda onuň durmuşyna aýratyn waka bolýar. Ony Türkmenmaşy şäherindäki täze açylan telestudiýanyň rejissorlaryny ýol başçylyk etmäge işe çagyrýarlar. Tid wagtdan bolsa rejissor hökmünde bir näçe tele oýunlary sahnalaşdyryp, tele ýaýlymyň üstü bilen halka ödürlýär. 1965-nji ýylda Seyit Muhammed Sarif Aşgabatdaky telestudiýa işe gelýär. 1970-nji ýylda baş rejissor bolýar. Bu ýerde de onuň rejissorluk hem aktyorluk ukyby doly açylýar. Ýöne ol ýene-de bu ugurdan öz biliminiň kemterligi edýänini duýup, Sankt-Peterburg şäherindäki Döwlet Teatr, Sad we Kino institutynyň rejissorluk bölümini tamamlap, drama sungutynyň we telewiziýanyň rejissori diplomyny alýar. Rejissor Seyit Muhammed Sarif işlän ýyllary, gepleşikleri, konsertleri ýadgy edip, bir näçe telefilmleri suraty düşürüp, tele tomoşçulara hödürlän halipa. Türkmenistan'ın Cumhuriyeti atılan işleri Seyit Sarif bilen ilki 60-njy ýylyň 1-nji ýarymynda Türkmenmaşy şäherine tanıştım. Ödem tanışymydan gaty bir ýyly
Tətin yağdayda varlı. Men Moskvada okuyup yordum. Tomut Kuruto'da gelimdi. Dostumun biri geldi de aytti. Ben seni gidilinecek dedi. Türkmenbaşı şehirine kıymet bardık. Şu şehrin yedir merkezinde oğudun falan bir bina var ekeni. Şu binada da yazıyını gördüm. O yazıda da yerlere medeni hizmet etmeye gelen artistlerin öyü deyip. Ben katı kendi attıydım. Bir yeri gözlerim anlamadım ben hani doğatıma tenem okay son dedim daşından oku dedim daşından okuttum. Vardık girdik böyle güzel kabul ettiler. Ondan yerleştik Badarına vardık. Mihmanhane girdik böyle iyidimizden şu güpürtap bir girdi iyidimizden. Sen de yok ben de yok kapıda kakılan yok. Gördük saçı duvak yaşlığına karamazdan. Güler yüzlüyün. Yaşam bölümü işte şu vaatler 22-23 yaşı olmalıydım. Siz bağışlan deydi elinden. Men deydi, size deydi bana. Bir vaatta Marin Kemini Teatrı deydi, yerlere medeni hizmet etmeye gelenine aşağı vaatta Padıman'ın Kıyı diyen spektakılla gördüm deydi. Şöyle de siz deydi, Sapar'ın keşfini yerine getirdiniz deydi. Doğru dedim. Mektepte okurken oynayardım da yani. Keşfleri yerine getiriyordum. Bir ağaçtan getirecekler. Hava katı o da tanışan bu da katı o da tuvalinde bir ayırı varmın dedi. Ha ayrı verin dedim. Ne dedi şuradaki yerli Türkmenbaşı şehrinin tele yayılımının baş rejisörü dedi. Gören kovulat dedim. İnne dedik ayazın neden gelipsiniz? Daşınızdan yani görüp dedi, yedinizden algadım dedi. Ne adam degenen duşanmada dedi. Ondan katı kovulat böyle benim nehirde ona dahilmedi var dedi. Siz dedi, o sessiz sözsüz dedi, oyuncak ağaçlar vardır dedi. Yetçut değil dedi. Şunun adı havarlı olmalıydı, havarlıydım. Şu anda sen ne dedin? Şu yankı sizin diyanınız sessiz sözsüz dedim, oyuncak, kendicik oyunlar dedim. Ondan dedi, koşu yattım biliyordun da dedim. Koşuyu yattım ben adam olmalı dedim, koşuyu ne biliyen dedim. Ne yaşa koşuyu ne yattın o kadar bilirdin dedi. Benim ayıttım, giyece bunu okuyabilecek dedim. Onu dedi, bizim öyle dedi. Sonra milli nutkoğu şairlamızdan dedi. Koşu okuyabilirsin dedim. Gururun kepi olma dedim. Şu an gitmedek bulunak dedim, vaatımız çek gidelim. Ay bu dedik be. Bayrın üstünde bir kişi yazık şairleri var yani. Ondan vardılar da yankı, hayırlı şairlerden gerek dedim. Ay 4 tane şairin adlarını tuttu. Her birinden yine şu hayatını okuyayım. Gepim tümleker sayladı. Koşuyu okuyup verdim bunları. Ondan ön yanına okumakam yankı çok sessiz, sözsüz, küçücük 2-3 minutluk oyunlar var. Ara şu oyunları yankı 2 tane 3 tane oynayıp verdim. Bir de çıkışamaz. Aydaşlarına göre kadıklı geçiptir. Okan da adamı değil, oynayan da adamı görüp bilmedik bu tabi o yazgı diyen dağıtı, hiç ongal dağıtlar yoktu. Yine şu yankı, şu tele yaylamanın işlerinin bir de kutlayışından ardından bu geçenliğini məlum oldu. Türkmenistan'ın muhtatının işleri tariften doğuşçukun var oldu. Türkmen televizyonuna direktor gerek bolanına şol beyatleşige menem katnaştım. Şonna meni sayladılar. Men ilkinci direktor olup çıkacak vaktim katı tolgunnum. Şonna Seyit Sarıç men yanıma gelip Aytoltan tolgunma sen gülüpcük bir goğuca okap ber. Ondan sonra beyleki gepleşiklerim ne edip okumarlığını men sana öğrederim bana şeyle bir goğu maslahatlar verdi. Şu bir hili yüzüme seyredip katı arkayınlık bilen men bilen gürleşenden sonra men özümü katı goğu duydum. Televizyonda geçecek gepleşikleri biz aydıp beriyorduk. Haytı tağatta, haytı minutta, haytı gepleşiklerin gidiyenlerini. Onun bir küçüğün geçenden sonra eyyam seyittarıyla bile işlep, şol gepleşikleri okumaya başladım. Okumbutor gelenimden sonra Türkmenbaşı şehrine yine de televizyonda rejissör olup işlemek bana müyesser etti. Şonu Seyit Sarı'nın şu yerde işlep kaydanını, şu tayda menden ön işlep yören rejissörler aydiyadı. Sebebi Seyit Sarı şu yerde katıken Türkmen oyunlarını koyuptırlar da. Seyit Sarı gepleşigin esasını alanını eyyam, şol gepleşigi haysı rejissör tayarlasa o olar deyip özünün pikirini gün aydiyatda. Onun mülayimliği her bir adamı yakımlı sözler bilen çemeleşip işleşenligim onun bir adamçılığının belent derecede digini tuğbu dediği sebebi şey dip işlesen
işin öňe gitmegine hatam yardım bergerligini, onun ata-babadan gelýän medeniýetliginden, edepliliginden nişan sebäbi gepleşigi diňe bir sen ýazyp esasyny resora beren okdy. Soňam onuň dowamy bar. Sen dörejilik taparlaryna gitmeli, getiren zatlaryny resor bilen matlagatlaşmaly, onuň sesiniň nähili derejede digi şeýle-de onuň bir resor tarapyndan nähili üstüne goşunt goşulsa gowunjaklygy şol baş resoryň esasy işleriniň biri bolup durýar. Güller. Oğlumun içinde bir bölük yeri gülektim. Loğurdap açıllı bari, birisi kırmızı, birisi kara, birisi memişi, birisi sarı. Şunu kapımızdan geldi bir mihman. Gelini ver hem gözleri güllü, şol terede o tür gözlerini kırpman, göğeki dersin bir susuz çöllü, bütün ömür boyu zar olup gülü, dolduryan yarıdı şonun övüdün. Mihmanım terediye giyce ödülü, mihmanı terediye giyce ödülü. Övüdün gözlerini ertirdin meri, ayrıp bilmeyen o tür övüdün pillin, koşu koşmadı süz şahir varlı, bir fırsat duvaysa gözlerini güllün, göğe güller göçü öteyecek yali, bakyardı gülleri gedek gedeğine, bakyardı nerkese, kızıl piyonu, bakyardı gergine giyce ödülünü. Men gülü de aşık, gülü tüyyenlin özüne de aşık, hem gülü bakyan, hem mihmana bakyan, güller hakkında bir acayip fikir aydarıl hükman. Edir değişim yali. İşte de çayın, sözde de gül hakta, acayip bir beydi. Beydi, munça yeri zayalap mehcik, Pomodoro kaysen olmayın. Seyit Zarif gow artist hökümünde de halkyň arasynda ýatdan çykmajak keşipleri döredenligi bilen biziň aňymyzda ýaşaýar. Ol şol daşary ýurt oyunlarynyň birini Erwet Gylykly gahrymanyň keşfini ýerine ýetirenligi ýadymda da. Şonda da bir şol keşfi halka yetirmekde, özüne şol halkdan ýigrençi gadanmakda da onun usatlygyny görmek bolýardy. Ne şeýle keşifleriň ençemesini şol tele oyunlarda Seyit Zarif öz bir artistlik ukuwynyň ýokary derejededigini towut eden artistleriň bir şeýle behinli rejisoryň, behinli artistin şol oyunlarynyňky keşipleri şu wagtam ýatlaýar, olar biziň aňymyzda ýaşaýar. Ýöne gepleşikler göni ýaýlyma çykandan soň şol ýazgylaryň galmanlygy bizi diýsen gynanýar. Ondan men okuwtor geldim. Gelsem meýem Seyit Aşgabatyň merkezi telewiziýasyny, ular rejissoryň biri ekeni. Soňordan ol meni saatly oyunlar bolsun, beýleki oyun bolsun, ýa bir gepleşikler bolsa, ol hemişe meni Aşgabatda bar wagtym çagyrardy. Şol rejissor meňden öz aýratynlyk bardy. Şonu bellädim gelýär. Rejissor hüner 3 tane ödünde jemlemeli, doly. Rejissor guramaçy, rejissor şeper ýolbaşçy, rejissor mol. Çağıdır bilen bile tele oyun goýanlar da men bile keşitler döredik gördüm. Şonlar çağıdır bilen soň gürleşini Seýidin rejissor hökümünde. Şolaryň gürleşine men hayran edýärdim. Täbi maksadyna ýetmek gat kyn bolýar. Şo gerek zatny artistden talap edýän zatny kän kysy sözdü anyk düşündirmäge kän kynrak bolup düşýärdi. Ýöne Seýid Zarif diýenleri gysy manigili, anyk, sürt getik gerek zatny talap edip diýdi. Seyit Zarif'in bir
ayal doğan vardı, Bostan Sarayva. Ol ayalların Lukmani. Şol Bäwekhanada işleýärdi. Şonu bir şotak ýazga gidenimizde bir de häzir Bostan Sarayına operasiýada diýdiler. Onun ýuwaşlyk bilen şol birazjyk jyklap şol operasiýa näýlik gidýär käzat diýip men bir gyzyklannym bolan. Şonu Bostan Sarayına çykdy aňyrdan. Operasiýadan soňra hemme zat gowy diýip bize düşündirdi. Menem şondan soňra studiýa geldim. Gelibim Seyit Sarayça diýdim. Seyit bizim edýän işimiz ýeňil zat eken ýöne bir ýazylan zat okuýar. Bostan Sarayva bir geliniň janyny halas etdi. Mene şondan soňra diýdim bir hili özümden gowunum geçdi diýdim de. Şonda Seyit Sarayça diýdim maňa. Ay Sultan diýdi, her kim diýdi öz başarýan zady ne diýär diýdi. Sen oňa tolgunma diýdi. Bizem şey diýip diýdi, halka hyzmat edýär. Döwletimize hyzmat edýär diýdi. Olaryň hem işi şol, biziň hem işimiz şu aňsat bolsun, kyn bolsun, sen giňirek bolsana diýdi maňa. Gepleşiklerin bir halka bir gözüne ýakymly bolmak üçin rejissorun esasy orny bar diýip ýaňam belledi. Sebäbi sen şol çykyş etdirmäge, söhbetleşik etmäge getirýän adamlaryň başga keşfi, olaryň egin eşiklerim bir rejissorun gözüňinden geçýär. Şeýle de alyp barjynyň bir döwre we talaba laýyk egin eşikleri bolmagyny, ýaýlyma çykanyny halkyň bir gözünde saklanır ýaly daşky keşfiniň şol alyp barýan gepleşigine laýyk bolmagy bilen maglanşykly rejissor uly işleri edýärdi. Sebäbi şeýle tarlaşykly iş bolsa, taýarlanýan tele oýunlaryň, gepleşikleriň, filmleriň oňat bolmagyny, halkyň söýgüsini gazanmagyny rejissorun uly paýynyň barlygyny belläp geçesini gelýär. Sadadan medeniýetli köp okuyan adamdy da. Şu bir sözi haýsam bolsa bir söziň men basymyny nädip goýmalygyny bilmän duran wagtym, şo gelip maňa kömek etýärdi. Seyit Sarayçyň Hasan Diňjalýanyň bilemizok. Mudama studiýada kime näme kömek gerek bolsa, kime näme gurnamak gerek bolsa, şoň özü hiç kime inanman öz etýärdi. Bir gepleşigi bedemeli bolsa, ýa-da bir gepleşigi işlemeli bolsa şoň üstünne, o wagtlar bu atqyaly video şekilleri barip alyp görkezler ýalyk ýagdaý ýokdy da. O wagtlar diňe bir suratlaryň üstü bilen ýogsa da şol azadyk ýazgylar bilen görkezilýärdi. Şoň üçin hem şol gepleşikleriň gyzykly bolmak üçin, halk halar bolmak üçin Seyit Sarayda ma şo taýyk artistler çagyrýardy. Gara şol gepleşikleriň gyzykly bolmagyna ýardam edýärdi. Seyit Muhammed Sarif diňe bir rejissor bolman, radio oýunlaryň bir näçesine artist hökmünde çykyş edýär. Yesesalım geplemedi oli. Sonra o mortuğuran röytüp oturan yerimde oykonnum. Diňol geplep başlandan soň janym aram tapdy. Eginim ýazylan ýaly boldy. O durup gepleýärdi. Yer jümlesi gonup ýaly. Ay howul. Negereň tähir bolmaly. Göwük ganyň daman ozanyň gibisi mehrihi içýäni. Ýöwrüň bir çukur ýerine çöküp ömrüň ötüň säbildirip duran ýaly. Neberede şokwap bolmady. Emir damarynda bir sadanly bolsa, soňkulary tolkuny ýetýär. Halk ýöne ýaratmak bilýän. Ýöne näme? Nebereň bolsa bolsun özüň bol. Nebereň sen köküň. Köküm kök bolýar. Entek miwe däl. Gep köküňde barny miweňi çykarmakda. Nebereňden eneň ataňdan zehin çakym lok gosy bilen geçäýän näler. Bir uzy tohumy geçýär. Galyny öz agalyň bilen taplamady. Jebiriň ulugam şol taplamak. Zehin taplamak, pil taplamak değil.
Ay, pil taplamağı da okuyup gerek. Başarmasan, körüň sonu zıdırdap yüzümü dağır. Zihinin körüğü başarmadığı hasım düdümlü dağır ya. Zihin iyimse zatta. Onu atadan oğlu. Oğlun altığa geçirip yürüp bulayan bolsa, meşhur ustadlar has köp bordu. Ay hak. Yani tohumundaki zihinlilerden karar bir nusku yetken olur. Sizin ha, gözünüzü açıp görünüz doğutan. Aydım ha. Vurrumu ne? Ol halin birin çümüklep, parmaklarını kuyumençe öýtüp gözleyerdi. Aslında oli, somakan hakikatyny işledi. Kakın bakır gurrun vererdi. Mana şu ağattakılan atan türlü öz devrünü mereki uyman sağdanına olupdur. Gepleşiň esasyny düzýän welenim şonu hükman etjek zadyny gepleşiň resory bilen maslahatlaşýan. Onuň gepleşik iki hepde öňünden şu esasy ýazylyp, ondan soň şol ýaýlymy hödürlenýärdi. Ondan sen şu iki hepden dowamyny resory bilen maslahatlaşýan, ilki bilen şol gepleşigi taýarlajak ýerine gidýän, öwrenýän, soňra gelip operator alyp ony taýarlamagy diýende. Ne şu ýerde de rejissor şol gepleşigin geçjek ýeriniň şu ýeňtesiniň, gatdallarynyň hasam bir ýaýlymy talaba laýyklygyny düzedýär. Şoň üçin hem geplejek adamyň bir gepiniň sözüniň öz bir daşky keşfine laýyk bolmalylygyny rejissor öz iş tejribesini aýdýar. Käwagt şol gepleşigi gurnoýjy we taýarlaýjy bilen rejissoryň arasyny jedelli meseleler hem bolýardy. Gepleşigi taýarlaýjy we gurnoýjy men şol adam anjak diýse, ol ýuwaşlyk bilen şunna şeýle zatlar bar. Şonu düzeltmesek bolmaz ahyry diýsem, siziň garaýşyňyz bilen rejissoryň garaýşy käwagtda çapra düşýärdi. Ondan ahyry alalyşyga gelip şol taýarlayan gepleşigiň bir halky hasam bir yaramly bolar ýaly emele gelýärdi. Gepleşik şon ýaly birek bilen alalyşykly ýagdaýda bolmagy, jedelleşiňe bolmagy, biriniň aýdanyň beýleksi bilen alalyşylmaýan ýagdaýynyň bolmagy gepleşigiň hasam rejissor tarapyndan täsirli bolmagy üçin gepleşikleri gurnoýjy taýarlaýjy üçin bir täsirli bir öz zähmetiniň ýerine düşmekligi üçin şu gowuluň hatiratyna jedeller hem bolardy. Käwagt birek bilen bir gyzyşyp gepleşilýän ýagdaýlar hem bolardy. Ýöne hemmetiniň esasy halky gowdatlary hötürlemek bolup durýardy. Artistdan maslahat soraman görýärdi. Ol özüne gerekli adyny bilýär, eserini talep edýän zadyny. Şol goýýan eserini talep edýän zadyny gowulýar. Ýöne şonu da ol artistden maslahat ederdi. Maslahat ederdi. Eger şol maslahatyň yaramaýan bolsa, uly medeniýet bilen dinlerdi. Biziň bilmeýän adamyz kän agry. Dinlemeli. Şol dinleýärdi. Geregine alýardy, geremedigine hiç ýerige gowunyň deňmenjekdeni razy edip hemmedady yer we yer goýmany başarýan medeniýetli rejissörlerden. Men öz tejribemde şu Seyit Sarı'dan gaty kandidatlary öwrendim. Seyit Sarı biz şu efire çykjak wagtymyz özü her bir söze ünit berip şu türkmen dilini ýoýmazlygy bize maslahat berýärdi. Her bir sözüň özüniň häsiýeti bar. Her sözüň özüniň agramy bar. Şol söze düşünüp okamaly. Düşünmän ýöne owadan gepläniň haýry ýok. Her bir aýdýan sözüňe, her bir aýdýan sözlemiňe düşünüp okamaly. Sebäbi sözlemde ilki bilen şol wajyp bir mesele goýulgan ýa-da şol goýulgan mesele özüň düşünmesen halka nädip düşündirjek. Seyit Saryn şu zatlary bize düşündirip aýdyp
soňundan bizi efire çykarýatdy. Biz göni ýaýlymy çykarýardyk. Ilki şo berjek gepleşiklerinde çykyş etjek adamlary çagyrýan, olaryň gürrüňini diňleýän, şol taýýarlaýyş finagy bolýardy. Şonu da ýolbaşçylar görüp gepleşikde özleriniň bir gowy taraplaryny belleýärler, şeýle de ýetmezçiliklerini belläp, ondan soň göni ýaýlyma çykýandy. Onun şol diňe bir şol studiýadan däl, eýsem ýerlerdenem göni ýaýlyma çykyp şol gowy ilhalar gepleşikleri ýaýlyma bermekde bizim rejissorumuz Feyz Tarif'in uly paýy bardy. İstenlik oyuna, istenlik gepleşige sağ-saylanını eýýän beýlik rejissorlaryň tapagy bardy. Eýýän sağ ýandat näme memelim bolşýar. Ol istenlik eserin, sahna eserin, ya ekran eserinin ol näme esasy bedegleriniň o näme şol esasy pikire goşant goşýan bölümleriň biri bolýar. Şol goýýan eseriniň baş maksadyna gönümel hyzmat edýär. Rejissor diýen hünäriň dolmanyny şoňa münasipdigi her goýan urulyk içiri işlerinden henişe görünürdir orada. Men erejelemek diýip bir zat bar. Erejelemek, ýani şekilleri iýide giderli seplemek. Onuň many boýunça, onuň ötüşe gönüp durmak. Ören kıyın, ingen kıyın. Ana Seyittar şol atlan kötdüğünden özverlik ben gelýärdi. Seyittar şolar ýaly birden bir nowsandyk gidäýän wagtyna käýemek ýokdy, ýöne gatrak gürläp bilýärdi-de, talap edip. Köpçülik bolanyny içinde her hili adamlara duş gelýäňde, şol käbir nowsanlyklar bolaýanna da şol adamlar bilen aýratyn, gepleşip köpçüligiň arasyna şoňa bir gatgaýrym söz diýen okdy. Sebäbi o zatlaram nämeden gelip çykýar, şonuň uly medeniýetinden, uly özüniň bir adam söýjüliginden gelip çykýar-da. Hiç kim bilen bir men şoň şeýle bir çekişmäge girip ýa-da bir gatrak gepleşip duran wagtyny göremok. Ýöne elbetde dörejlik oýunça her hili jedelleşilýär, gatrak geplenilýär. Ýöne şolaryň hemmeti halka bir gowy hyzmat etmek üçin, oňa gyzykly gepleşikleri geçirmek üçin.
her bir gepleşigiň ýakyn bolup, olamur halkyň arasyna bir söýüge münasip bolup, şu wagt teselli ýatlanylýan gepleşigiň barlygy bizi gowunurýar. Ine aýny telejurnalynyň häli häzirem ýatlanyp halkyň arasyna bir söýüge münasip bolanlygyny eşitmek men üçin hasam ýakymly. Ine şu zatlaryň aňyrsyny dehinli rejissor Feysari için ulu paýynyň barlygyny bellemegem hasam bu zatlaryň bir diýip aýdatym gelýär. Belent dağın başını, belent binada zähmet çekmäge bir uly mümkinçiliklerin döredilenligi senin işlemeňe hasam ýardam berýär. Telewizionyamyzyň düýbüni tutun ýagşy adamlary ýatlamaklygyň biziň döwrümizde bir geçmişimizde bir iş bitiren adamlary hormat hylygyň belentdenliginden habar berýär. Halkymyza gowy gepleşikleri, täsirli gepleşikleri bermekde uly mümkinçilikler döredýän hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Biziň işlän döwrümizde biziň bir iki tançyk studiýamyz bardy. Biri kiçijik studiýa, birim ulurak diýeniňem uly däl. Onda da her burçuny bezäp dürli gepleşikler alınıp berilýärdi. Şu wagt hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen Ullukan telewizionyň binasy gurulup, teknik terişdeler bilen öpçün edilip häzir gepleşikleriň göwrümi geňedi. Şeýle ajaýyp zamanada bizi ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, işleri mydama rowaç bolsun. Hormatly arkadaşlarym, başı dik janım hemişe sağ bolsun.